adam bolup adam gadryny bilmeýän, ondan ýene otlap ýören mal ýagşy. Sözlegenne söz manysyny bilmeýän, ondan ýene sözlemeýän lal ýagşy. Hudaýym saklasyn şerden, gahardan. Minnetli aş, ajy bolar zäherden. Ey yaranlar, bir bazarsyz şäherden. Ondan ki bir gövläp ýatan çöl ýagşy. Her kimiň özüne misirdir jaýy. Ýadyndan çykmaýar bayramy toýy. Jan taglawym bolmaz hiç diňi taýy. Agşam ýatyp ertir şükrün kıl ýagşy. Bir bewafa ýara gülüp bakandan, şerin jany aşk oduna yakandan, ýadylerde musapirlik çekenden, ursa sökse, horlasa da iyil ýagşy. Magtym boly, sözle gülsen kerbapdan, bu dünýä tutturmaz çüýrükdir düýpden. Aňarsy gelmeýän ogry bat gepden, ondan kibir şowlap öten ýel ýagşy.